Bähsi syfata girmeli bolanda we-de bir gürrüň bar dyşarda, şony men açyklap aýdasym gelýär. O-da şu ki, jawan oglan gelýär soraýar. O diýýär, siz nädip biziň akydamyz diýip Maturidi diýip aýtýaňyz diýýär. Ýa siz biziň nädip siz akydamyz diýip Eşeri diýip aýtýaňyz diýýär. Siz nädip biz akydamyz Ymam Azamdan alynmaýar diýip aýtýaňyz, biziň akydamyz Ymam Azamyň akydasy diýip aýtmaýarsyňyz. O-da musulman dogan şu soragyň özüne bir sorag bar-da, Meger Ymam Azam pygambermi ki biz akydamyz Ymam Azamyň akydasy diýip aýdaýly? Ymam Azam pygamber däl ki. Aslynda aýtmasa näme biziň akydamyz Allah bilen pygamberiň aýdanyna görä. Om gelip stada biz akydamyz näme biz Ymam Azama görä diýmeli? We eger Maturidiýe diýmek dogry däl bolsa, akydamyz da biz akyda Ymam Azama görä diýmek de dogry bolmaýar-da. O näce Ymam Azam ki pygamber däl. We de şuny şuny düşünmek bolýar musulman dogan. Kişi dagly kim akyda ýazylypdyr. Akyda-i Tahawi diýipdir, Akyda-i Maturidi diýipdir, ýa şoňa meňzeş. Nälekem, şu Akyda-i Tahawi daşy. Akyda-i Tahawiň ine metninde gelýär. Ymam Tahawi rahmetullahi aleý ki gelipdir, şu akyda ýazypdyr kitapda. Şuny nirden ýazypdyr? Şu wagt men diýsem, ýa sen aýtsaň, aga biziň akydamyz Akyda-i Tahawiýa görä diýip aýtsak. Näme manasy bolýar? Aý Ymam Tahawi rahmetullahi akydasy Allah bilen pygamberiň Ebu Hanife rahmetullahi aýdanyna tersmi? Ýok. Nälekem aýtdyr, hada ma rawahul Imam Ebu Jabir Tahawi Fi zikri beýan i'tigady ehli sünne wel jem wel jema'a ala mezhebi fukahail mille Ebi Hanifeten Ni'man bin Sabit el Kufi, Ebu Ýusuf Ýakup bin Ibrahim el Ensari we Ebi Abdullah Muhammed bin Hasan Şeýbani ridwanullahi ta'ala aleyhim ecmaîn we ma ya'tekidune min usulid din we yedinune bihi li rabbil alemin. Imam Tahawiň aýdan kefi. Men özümden ýazamak diýipdir şuny. Hop, eýnen şu Imam Tahawi men özüm ýazamak diýip şuny aýtşy ýalak Imam Mansur Maturidi rahmetullahi aleyhde Gelip-de bar ahym, şy zatlary özünden düzen zady ýok musulman doganym. Inälekemwede El-Akyda we Ilmül Kelam diýen kitapda sefeýi ponsedu şessesinde Molana Zahid Kowseri rahmetullahi aýtýar, We Imamul Huda Ebu Mansur Maturidi radiyallahu anhu we sairil a'imme bana tawdihad dalail ala mesail tilka rasail Imam Azam rahmetullahi bäş sene akyda kitaby bar. Şu Imam Maturidi rahmetullahi alayh şu meseläni bana tawdihad dalail Şu Ymam Adamyň delaillerini açyklamadan çürim diýe nämä daýandy? Ala mesaili tilkir resail. Şu Ymam Adam rahmetullahi aleýhiň bäş däne akyda kitaby bar, şoňa daýandy diýe. Kema jera ala zalikel imamul mujtehid Ebu Ja'far et-Tahawi fi kitabihi. Ymam Tahawi rahmetullahi aleýh Ymam Adamyň akydasyny, Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýhiň akydasyny we Ymam Muhammed rahmetullahi akydasyny açyklamaly bolanda, O-da nämä daýandy diýýär? Şol bäş däne kitaba daýandy. Hem çynanki öz kitabynda aýtýar, ýaňky okyp beren ybaratym, Beýanu i'tigady ehli sünne wel jema'a ala mezhebi fukahail mille Ebi Hanife, Ebu Ýusuf we Muhammed ibn Hasan radiyallahu anhum el ma'ruf bi akideti Tahawi diýip bar. Bu-da şeý diýip aýtýar. Onsoň o-da musulman doganym, şo taýdan şuny düşüneýli. Ki wagty gelip biri aýtýar, meň akydam, biziň akydam Maturidi. Ýa bir diýe biz akyda Tahawy bilýäs diýe. Ýa men fykh ekberi bilýän diýe. Muň hiç haýsy bir-birine ters däl. Belki şuň hemmesi bir kep. Belki her zamanaň özüne görä bir sili mesaili jedidler piş gelipde, şony açyklanyp şol at bilen fakat maruf bolupdyr ol. Başga hiç zat däl o. Hemjirany köwede bir däne mysal akyly bereýin. Düşünjek adam düşüner, düşünmejek adam näme? Ol pygamber de görüp düşünmäpdir o. Men şu wagt menden sorasalar biri, obaçy adam soraýar, sen neresi diýýär. Men diýen, men kötükçi diýen. Hop, kötükden men çykyp gitýän. Barýan nirä? Akgala barýan. Akgaladan biri soraýar, bala sen neresi diýýär. Ahun aga, men Simin şähersi diýen. Soran men bu mantakadan çykýan. Gitýän Tehrana. Bir menden soraýar, sen neresi diýýär. Men Gülüstany diýen. Irandan men çykyp gitýän. Bir menden soraýar, sen neresi diýýär. Men Irany diýen. Şu jogabyň hiç haýsy bir-birine ters däl musulman dogan. Men akydam Ymam Azam diýmekdigim. Ýa men akydam Maturidi diýmekdigim, ýa men akydam Tahawy diýmekdigim, ýa şoňa meňzeş başga bir akydaty kitabyň adyny tutup-da, şol ummatyň arasynda makbul bolan akydaty mysallary, akydaty kitaplara nisbet bermeklikde musulman dogan, munda hiç bir müşkili ýok musulman doganym. Ozam şoňa meňzeş we-de başga-da inälekem şu akyda Maturidi diýip, Molla Sedulla Ekberi Muhammed bin Abdurrahman Hamis diýen adamyň Kitabyndan ine Usulyddin diýen bir kitaby bar, ştada şundan gaty burid edip, şu jözwäni Safeý Ponzili heftad ýekinden çykarypdyr. Şunda-da ine lekem marahim, nagadar bähsaýy kelamyny, kelamy bähsleri, gelip nagadar mezmum bähsaýy kelamy girmeliler, falan etmeliler, falan etmeliler, baba. Şu Imam Azam rahmetullahi aleyhiň öz agydy fykh ekberinde nagadar bähsaýy kelamy bar ki, şoňa işaret edýär. Jesimde falan ne falan ne diýip Imam Azam rahmetullahi aleyh ine kim öz fıkh ekberine şu mesele açyklap aýdypdyr musulman dogan. Şu aşagynda behsaýy kelami bar ki o zamanda öz zamanyna görä edafa oň hakynda bir edafa gürrüň bolmansoň eşareten ýa şoňa meňzeş bar ýa bir delaleten geçip gidipdirler. Emma bärdäki soraky ulamalar şol mebahysyň bunýadyna gören bir si behsaýy kelamini öz hetdi gadaryna şu gadar ki näme etdiler? Mujesseme, muşebbehe, jehmiýe we şoňa meňzeş galat akydalaryň öňünde durmadan üçin näme etdiler şondan istifade etdirdi. Hem şondan giden görýärsiň owada şu wagt ulama ehli wal jemaat tamam guruny güzeştede ilmi kelamdan nehy edilipdir. Emma aýa biziň selefi salamyz maturididen nehy edipdir dedi. Eş'eriden nehy edipdir dedi. Gürrüň şoň üstüne. Eş'eri Maturidi rahmetullahi aleyh bir rahimehumullah bular gelipdirler şol Bäsaý Kelamiden bähdi zarurat akaid ehlinin we cemaati ýaňky şobahatlaryň öňünde jogap bermekden şu ispat etdirler musulman dogan. Ondan galany ola barahym howuz edip ol ilmi kelamy ke mezmum bolsun oňa barahym gelipdi barahym ola mubtala bolsun beýle bir zat ýok. Şu taýdan sen görýäň biziň fukahalarymyň ibaratlarynda Ilmi kelamy mezmum diýipdirler, emma Maturidini, Eş'erini mezmum bilen adam ýok. We o arada beýle şeýle tarapda şoňa gaýry muhallet ýalak bolsa bolar. Emma ulama ehli we jemaat, inälekim Hanefi mezhep-de 1200 ýyl, 900 ýyl, 1000 ýyl şi Türkany Osmani bilen we şonuň sebäbi bilen we başga kibalaky ummat İslamda hilafet edipdir Hanefi mezhep mebnasyna bilen. We hemişe agydyl aýdylyp gelende agydy Maturidi biz Eş'eri diýip aýdylyp gaýdylypdyr. Hop gelip eger gümrah bolma bolsa, Onda Pygamberimiz Huda sallallahu aleyhi ve sellem la teştemi ummeti ala dalale diýen näme? Meň ummatym gümrahy içtima etmeýär diýipdir. Fettebi'u sawada adam ummatyň köpüne taby boluň. Ummatyň köpi hemişe Eş'eri Maturidi bolup gaýypdyr. Bulara 200 ýyl bäri şu Britaniýa Iňlisiň arasynda ma döräp, bular şu gün şuruga gadyr etip ýerler. Nireden gelendigi belli däl.